Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm assalam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Befarmayın. Asman, Allah kuvvet diyeyim sana. Salamat bol. Gawmy özüňiz? Elhamdülillah, selamat bol, sag bolun sana. Bir yedik bayağı bir gowja internet bolun bastı. Esat bir sualymyz bar biziň. Bir zatlaryň sohanlanylygynyň birini eşitsemizde, e, Live-laryňyzda birini eşitsemde, be kunu ma'as-sadikin barada aýy kunu ma'as-sadikin barada bir aýtdyňyz ki, bir entek meselem ulamalar ike hakykaty bilip meselem bir zatlary okuýarlar we şo bilen zatlaryny merdime aýtmaýarlar. Hop. Bilen zatlaryny merdime aýtmaýarlar. Oham meselem merdimden çürim ýa meselem bir Bir neferiň ýanynda gowy görünjek bolup ýa merdiň ýanynda biderek görünmejek bolup ýa bir neferlerden bir intizaraty bir zady bolup şo zady etmeýärler meselem tagaýagy aýtmaýarlar-da. Oňam şula kunu ma sadykyn nä? O adam ýeke meselem öz bilen ylmyny aýtýa, şola kunu ma sadykyn diýdiňiz-da. Oňam indi biziň zehnimize bir sowal geldi ki, şi sedagatly adam o adamlar ýeke meselem madra Öz bilen ylmyny merdime ýetirýä, şijirek adam hemme fergalerde bada. Hemme ferga, iki däne ferga iki meselem biri-biri bilen muhalefet etýä. Şo fergaň ikisinde-de bolýa şujirek. Oham şuny näce teşhis bermeli biz ki şo haýsy birinden tebeýet etmeliligini? 119 aýat Sure Tobada. Aýdyp duran aýatyň Imanlar ittakulla Allah Taaladan gorkuň we kunu ma'as sadikin sadyklar bilen boluň diýýär. Tefsiri sen aýtýan jüreňde kez okuýan ýetirýän bolsun. Tefsirine tefsir Teberide gelýär, muhtelif tefsirlerde gördüm. Şu formulýa ki aýtýan kefi bilen öwretýän ylmy bilen bolup berşi deň gelsin. Haýsy bir alym, Rabbani diýip aýtýarsyňyz şoňa, çyn Rabbanilyk çyn bolsa, aýtýan kefi bilen, öwretýän ylmy bilen, okaýan ylmy bilen bolup berşi deň gelsin. Neňki fakat aýtsyn. Aýtýarly eken, belan söz bagyşla, serfem bilmek däl. Serfem bilmek diýmeli gata bela teşbih ulema, iblis alym. Şu gadar ylmy barmyşdyk, lakabyna tawus-y melaike dakypdyrlar, perişdeler der hödürmişdik. Emma şoň bilmekligi peýda bermäpdir. Şo näme diýip, soram şu bilýänden çykypdyr. Biz onda sadykynly ol bir adamlar eke, aýtýan kepleri bilen, şonuň okuýan ylymlary bilen, okytýan ylymlary bilen bolup ýörşe amal deň gelsin, amal, şon amal adam saýlaýar, bilýärsiň. Ha, diýen, pes diýen kes bilen amal ikisi deň okymalylar, dogry dälmi? Ikisi jur okymaly. Oham maňa saňa-da sadykly kim, biz Ymam Azam rahmetullahi aleýh mezhebinde-de Şu mezhep boýunça her kim ders berýän bolsa, kel hem-de şu wagt siz okaýaňyz, biz okyp ýör. Siz-de şu Hedaýany okaýaňyz, siz-de Şerh Wakaýany okaýaňyz, siz-de Tefsir Jelalaýny okaýaňyz, siz-de Meşkat okaýaňyz, siz-de Tefsir Akaýyt Nesewi okaýaňyz. Şu okaýar. Şu adam bolýar-da şeýle. Olam şu arada kim sadyk kim şu okaýan zatlarymyz bilen, okaýan zatlarymyz bilen bolup geçimi deň gelse, şola sadyk. Ýogsam şoň arasynda gürrüň bar. Bel. Bel, eliň agyrmasyn, salamat boluň.